bir bilen gahrman arkadagymyz arkadaş şeheriniň çäklerini ýaşgalyk baýyk mektebiratyndan geçirilýän ýerine geldi. Arkadaş şehri batım, amaretler hatar hatar. Kalkın oğul ile kalkın, şu kaşanın dünya yeter. Alkış bolsun arkada, Arkadaşlık yer darmada, toylar gelsin koşa koşa. bu asuda diyar mıda? Bazı kilsin yaşıl bustan, barakatlık boşluğudur. Ümü Türkmenistan, günde baktım hoşluğudur. Kahraman arkada bilen, doğan vatan, arkada özel dar bilen, ak yolları doğan vatan. Kahraman arkada bilen, doğan vatan, arkada özel dar bilen, ak yolları doğan vatan. Salam mehriban atamcan. Ulgun çoli şekermide coşkun verip sekermide mehir payla gownumide hoş geldiniz arkadaşımız. Türkmenistan Bedovatlı at muradın mekanına güller açar nurlu şeker bugün dünya mukamında. Cevetlikte coşar gavun yurt döner bağ vasan. Bağ eker mıha bugün kahraman arkadaşımız. Bize akbata verseniz kahraman arkadaşımız. Gülledip ata vatanı eker nehal bağımız. Mehruan atamcan, ilkinci bağ nahalına ekip vermenizi sizden ulu hormatla hayiş eder. Ay sağ ol ay. Şöyle. Ya mısın? Kahraman arkadagymyz bağ nahalyny oturdup soga bişe badylga berdi. Häzirki döwürde ýötüşleriň bilinçliklerine tarap anamly gadamryan ýurdumyzyň çar günjeklerini, oga şekerlerini, giň möçerli, tokoy zowlaklary düwrebap silgäkler döredilýär. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Kahraman arkadagymyzyň asyrly işe körpe nesil bilen bilelikde badylga bermegi ýurdumyzda Peder Perdent mektebiniň asyrly ýörelgelerinden arawaz alýanlygynyň aýdyň beýanyny öwrüli. Bu görnüşler mehriban watanymyzda pederleriň arawaz ýollarynyň bagtyar nesiller tarapyndan dowam etdirilmegi uğruna edilýän tagallanyň oňyn netije berýänliginiň nobatdaky nyşanydyr. Kahraman arkadagymyz ýaş nesliniň wekiline minnetdarlyk nyşany höküminde sowgat gowşurdy. Kahraman arkadagymyz ýaş nesliniň wekiliniň haýyş boýunça onuň bilen bilelikde ýadgarlyk surata düşdi we körpe nesilleriň alýan bilimi, hüwit edýän ugry bilen gyzyklandy. Ýaş nesliniň wekili öz okuwundan daşgary çeper dörejilik bilen meşgullanmaga, sanly ulgamyň täzeçil usullaryny özleşdirmäge hüwit edýänligi barada gurrun berdi. Arkadagy şekerine ýaýlandyrylan ýaşgalyk baýyk mektebiratına gatnaşçylar Kahraman arkadagymyzyň görüllisine ýerip agzy birlikde köpçülikleýin bağ nahallaryna turtdylar. Häzirki döwürde ýurdumyzda Kahraman arkadagymyzyň başyna başlan giň möçerli özgertmeleriniň arkadagy Kahraman serdarymyzyň ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde güneşli diýarymyzyň ekologiýa ýagdaýy häzirki zaman talaplaryna dolu alaýyk gelýär. Şunda köpçülikleýin baýyk mektebaratynyň iýdigderli geçirilmegi bi asyrly işiň arawaz kadamlara beslenýänligini görkezýär. Baýyk mektebaratynyň barşynda Kahraman arkadagymyzda arkadaş şekeriniň guruluşynyň ikinji tapgyryna alınıp balýan işler, şekeriň çäklerini degişli ekologiýa derejesini saklamak hemde şekeriň ähli çäklerini arasyçylygy üpçün etmek boýunça edilýän giň möçerli tagallar barada maglumatlar berildi. Kahraman arkadagymyz ekologiýa babatda köp sanly halkary güwänamalaryna munasip bolan
täze şekerde arasaçylyk we awadanlaşdyryş işleriniň iýigdirlik häsiýeti iyi bolmalygyny belläp, bir ýerde ýokary ekologiýa derejesini üpçün etmek boýunça degişli düzümleriň taýdaşykly işiniň ýola goýulmagy wagtda özüniň ügüt ünneglerini berdi. Ýurdumyzda asyrly däze öwrülen bag nahallaryny ekmek boýunça geçirilýän köpçülikliň çäreler, täze seýilgäkleriň, tokoy dowlaklarynyň döredilmegine, türkmen topragynyň üýsimlik dünýäsiniň baýlaşmagyna, amatly howa şertleriniň emeli gelmegine ýardam berýär. Munyň özi ekolog howpsuzlygyň, halkymyzyň sagdynlygynyň we awadançylygynyň mühim şerti bolup durýar. Gakraman arkadagymyz bugünkü dabara gatnaşýanlaryň bilelikdäki ihlas netijesinde täze şekeriň ekolog ýagdaýynyň hassa ýokarlanmagyny üpçün edýän sogaw işleriň geçirilmeginiň ähmiýetini belledi. Şunda ýurdumyzyň medeniýet we sungat saatlarynyň halkymyzyň döredin ajaýyplyklaryny, milli gymmatlyklaryny, türkmen topragyny bilinç derejede wasp etmekleriniň ähmiýetine ünserildi. Sebitde diňi taýy bolmadyk arkadag akylly şekeri, üstünlikli durumşa geçirilýän şeker urulşuk maksatnamasyna hemde ekologiýa meselesine mühim ähmiýet berilýänliginiň aýdyn tutnamasydyr. Şekerde sanly, maglumat aragatnaşyk we ýaşyl tehnologiýalar giňden ornaşdyryldy. Diskalaryň gurulşyna bolsa ekologik taýdan arasy serişdiler ulanyldy. Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan, bidi watly Atmuradyň mekany ýylynyň şanly wakasyna öwrilen we sogaw işleriň bir jaý bolýan köpçülikliň bak mektabrasyna sungut saatlarynyň çykyşlary hassa täsirli boldy. Ýurdumyzyň meşhur estradaçylary joşgunly aýdym taýdary bilen bagtyar zamanamyzy we asyrly işlere amal aşyrýan halkymyzyň öňüljükli zähmetlerini wasp etdiler. Olaryň ýakymly owazlary ýurdumyzyň awadançylygynyň, halkymyzyň bagtyarlygynyň we gakraman arkadagymyň hemde arkadagly gakraman serdarymyzyň beýik maksatlaryny nazarlayan asyrly işleriniň finasy bolup ýanglandy. Gakraman arkadagymyz sungut saatlarynyň çykyşlaryna minnetdarlygyň nişany höküminde toý ser paýlaryny goşurdy. Gakraman arkadagymyň adyndan dawaryl çykyşlara gatnaşlaryň hemmesine şol sanyna körpe nesillere toý ser paýlarynyň goşurulmagy ýatda galjy pursatlary bersendi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gakraman arkadagymyz hemmelere alyp barýan asyrly işlerine üstünlikleri arzu edip bir ýerden ugrady.